Salam, aziz vatandaşlar. Salam, Afganistan'da yaşayan mehriban doğan Türkmenlerimiz. Şu gün 2020 yılın 30 dekabr hepten 5. günü siz yine de Türkmen halkı DBT kanalına hoş geldiniz aziz vatandaşlar. Men şol çıkışımda şu gün Afganistan'daki gelen kıynanç haberler boyunca çıkış edecek oluyor. Haş ediyen ekranın çağıcıkları ve emosyonel adamları ayrım. Men size kıynanç suratları götürecek oluyor. Hormatly vatandaşlar, aziz doğanlar. Ine men şu gün Afganistan'dan kadrlar aldım. Şu yerdeki bolup geçen betbakçılık. Şu yerde, şu suratta 29 dekabrın iyiden saat 8'lerde Türkmenistan'ın araçağındaki yakın Afganistan'ın teritoriyasına halkın işe gidiyen vakti Abdülkerim Valeddin Muhammed Kuli oğlu diyen bir Türkmen doğanımızı Afganistan grajdanını Türkmenistan'ın teritoriyasına ok atıp serkete koruyan bir esker atı öldürdü. Abdülkerim Valeddin Abdülkerim diyen bir vatandaşımız atıldı. Abdülkerim diyen bir Türkmen adamımız yani Afganistan'ın vatandaşı atıldı. Abdülkerim Valeddin oğlu Qarkın ulus balağındaki Han Depe ovasynyň ýaşajysy. Abdülkerim'in atılışı bul bir betbakçylyk. Abdülkerim Afganistan grajdyny Türkmenistan territoriýasyna ok atyp serhet gorýan bir esker at öldürdi. Abdülkerim Valeddin Muhammed Kuli oğlu atynyň ýeri Türkmenistan'ın araçağında däl-de ol adam Afganistan'ın çäginde şerin boyu yığıp ýörke Türkmen esker tarapyndan Türkmenistan'ın çäginden daşary atylyp öldürildi. Egerde bir Afganistan'da ýaşaýan Türkmen şerin boyu yığıp ýalňyşyp Özbegistan tarapyna ýa-da Türkmenistan tarapyna geçen bolsa ýaraly Taliban geldi diýip Türkmenistan'a Özbegistana gorkýarlar da derrew at başlaýar. Hakykatdan bolsa köplenç Afganistan halky Şirinboy ýygmany serket ýakynlaryna serketden geçenini bilmän alýar. Şonuň üçin käbir şuraya betbakçylyklar bolýar, dogry ýöne şu gedek. Abdülkerim Afganistanyň territoriýasyna bolup Türkmenistanyň serketinden geçmän işe ýörep, ýani Şirinboy ýygmana ýörep baranyna Türkmenistanyň çäginden ok atyp öldürildi. Bu bir provokasiýamy, ýa bu bir ýürüýte gurnulan oýunmy ýa-da bu bir eskeriň ýalňyşlygymy ýa-da başga bir zat muny Türkmenistan hökümeti derrew anyklap Afganistanyň türkmenleri ýagny Afganistanyň türkmenleriniň liderleri, ýolbaşçylary, jenaýat guruluşynyň gurulmalarynyň ýolbaşçylary bilen gülüşmeli. Bizim Türkmenistan'dan ilçhanatynyň konsullugy Mazar Şerifde badyr. Şol adam gelip derrew şol adamlar bilen duşup öz gynançyny bildirip ýa-ni şu zatlary betbakçylyk bolup geçenlerini düşündirmeli we şol aýdyp bolmady ýaly işler etmeli. Ýöne Abdülkerim Muhammed oğlu araçakdan geçmedi. Onu Afganistan territoriýasyny gezip ýörke atmany hiç kim haky ýokdy. Türkmenistan'ın içinde Türkmenler atılıp öldürülen ok. Hatta Afganistan'ın içinde de Türkmenler atılıp öldürülen ok. Bu hükümet tarafından atılıp bir eser atıp bir ýalňyşlygyň esasyna bolup geçen waka diýip pikir edýän. Näme üçin biz Afganistan territoriýamyzda ýürenmizde Türkmenistanyň eskerleri bizi atyp öldürýärler diýip Afganistan'da Türkmen partiýalarynyň we hereketleriň ýolbaşçylary Türkmenistan'ın hökümeti yüzlenýärler. Bize de yüzlendiler. Düýnäde öňküsün yüzlendiler, düýn yüzlendiler. Hani men bir zada düşünemok. Hani kezzap paraxor Türkmenistan'ın daşy işler ministri Raşid Meredov. Hani sizin Mazar Şerifdäki oturýan konsulunuz. Näme üçin siz şuraya betbakçylyk bolanyny düýgüç tehnikasyny ulan kelläňizi ýol ýer oturýança gilden çäge sokýarsyňyz. Bu näme diplomatik maslahatçylyk dämi? Dünkü günä Amerikan konsullugy bilen maslahatçylyk ýa-ni hereket boldy, waka boldy. Bugün bolsa Afganistanyň çägindäki
yani yaşayıcı Afganistan yaşayıcı bir Türkmen adamı Abdülkerim'i bilim eskerimiz öldürdü. Bunun bir diplomatik yanlışlarının biri sebebi eğer de şuraya vaka bolunna hükümet uğratı diplomatlar öňe çykyp yani şu betbaşçylygy diýerine derrew şolara jogap berip yanlışlyk bolsa yani öýtünç sorap şu yerlerde adamlar bilen gatnaşyp Türkmenistan hökümetiniň durnukly alyp barýan syýasaty parahat diýip düşündirmeli. Gynansak da bu zatlar bolanok. Hormatly watandaşlar, eziz türkmenler. Ine Türkmenistanyň parahat hökümetiň syýasaty şundan ibaret. Bir yerde Türkmenin awraýyny gaçyrmaly bolsa, Türkmene batyş etmeli bolsa, Türkmenistanyň daşary işler ministri Kezzap Paraxor Raşid Meredow öz paraxor diplomatlary bilen bar ýöne Türkmen halkyna kömek etmeli bolsa ýok. Ya da Türkmenistanyň serhetlerine Türkmenistan zerarly problema döräne bulur ýokdur. Ine biz şuraya paraxorlar hökümeti ynanyp hemme ýerde maskara bolup ýörüz. Biz ukypsyz Berdimuhammedowy dinläp şonuň alyp barýan jenaýat syýasatynyň netijelerini görüp durýar. Dün Afganistanyň Türkmen halky, Afganistanyň Türkmen jemgyýetiniň ýolbaşçylary, partiýalyň ýolbaşçylary türkmenlere ýüldürüş etdi. Kim Abdülkerim, Mehmet Kuli ogluny öldüren bolsa, bize tapyp berin. Şol esker jenaýada çekilmeli diýip haýyş etdiler. Siz bizi yatarýaly hiç hili, siz bizi atarýaly hiç hil sebäp ýok. Biz size düşman näl. Biz her wagtym Afganistanyň size ýagy gelmesin diýip aramyzda serhetleri Talibanlardan gowrap oturýarys. Biz Türkmenistan watanymyzy gowurýarys we söýýäris. Türkmenistan döwleti bizim bizi gowlaýar döwlet diýip hata edýär diýip ine Afganistanyň ýolbaşçylary, ýani Türkmen birleşikleriniň ýolbaşçylary ýyllanýar. Siz bizi biýüne atýarsyňyz. Özbek döwleti Afganistanyň ýaşaýan özbek dogun halkyna kömek berýär. Sizden bize kömek ýok. Siz bizi atýarsyňyz. Tersine Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow we onuň garnaşlary Talibanlar bilen narkotik alış çalyşyny edip biz ýaly türkmenleriň awraýyny ýykýarlar diýip aýdýarlar. Afganistanda 3,5 milyonyň gowrak türkmenler ýaşaýar. Şolaryň her biri Türkmenistan üçin janyny bermäne taýýar. Türkmenistanyň serhetlerini gorumana taýýar diýip aýdýarlar. Türkmenistanyň Mazar Şerifde oturýan konsul bize kömek etmeýänden geçen, bizi gowlamakdan geçen Afganistanyň ýaşaýan türkmenleriň arasyna agzalyk döredýär. Her bir agzalyk döredýän adama $400 pul töleýär. Biz Türkmenistan döwletiniň Afganistanyň alyp barýan bu ýaly syýasatyna garşy. Narkotik satyn alýan Berdimuhammedowy soňky duýduruş berýär. Berdimuhammedowa soňky duýduruş berýär diýerler. Bizim Türkmen halkyny Berdimuhammedowa garşy görüşde gollaýar. Biz Türkmenistanyň dogunlarymyz bolan Türkmen halkyny her wagtdan gollar we kömek berer diýip öz ýüzlenişlerini aýdýarlar. Hormatly watandaşlar, görýäňizmi? Gurbanuly Berdimuhammedow diňe Türkmenistanyň içinde däl eýsem Türkmenistanyň daşyndan alyp barýan jenaýat syýasaty bilen Türkmenistan döwletine awra bermekden geçen Türkmenistanyň awraýyny diňe ýykmak bilen, diňe maskara etmek bilen öz dogun Afganistanyň ýaşaýan türkmen halkyna düýünlikli edip oňa garşy işleýär. Biz Türkmenistanlar Afganistanyň ýaşaýan dogun türkmen halkymyzyň biýüne öldüren ogly Abdülkerim Valaleddin Mehmet Kuliýanyň dogun arnaşlaryna we hostalaryna öz gynanjymyzy bildirýär. Biz iksan dogun türkmen halky biziň aramyzda hiç wagt bu ýaly betbaşçylyk bolmaly. Türkmenistan döwleti öz alyp barýan syýasatyna dünýäde ýaşaýan türkmenlere diňe kömek we gollaw bermeli. Biz halkyň düşmany bolan paraxor, jenaýatçy Berdimuhammedowyň bir kanun saklap duran wezipesinden gowy türkmen halklarynyň içinde agzybirligi berkiler. Türkmen halky Türkmenistanyň paraxor prezidenti Berdimuhammedowyň alyp barýan jenaýat syýasatynyň gaty kösenýär. Türkmen halky aýag alyp paraxor we jenaýatçy Berdimuhammedowy öz wezipesinden kanun hesabyny aýyp jenaýata çekjek bolýar. Berdimuhammedow Russiýanyň prezidenti Putiniň ýanyna baryp
Meni Türkmen halky öldürecek bolýar. Maňa Türkmen halkyna garşy görüşmände Rus eskerlerini ber diýip ýalvardy. Mundan özala Erdoganyň ýanyna baryp, Erdogana her kili avantajyny berip, Türkmen halkyna basyş edin, Türkiýede Türkmen garajylaryna basyş edin diýip haýyş etdi. Ýöne Erdoganyň prezidentlik möhledi bir ýyla galmaka gutorur diýip, inni Russiýanyň prezidentine ýülenip başlady. Bul jenaýatçy, paraxor, Kezzap Berdimuhammedow, halkyň düşmany bolan adam, Russiýadaky okuyan studentlara, Türkmen grajdanlara Russiýanyň prezidentiniň basyş etmäni haýyş etdi. Şol Türkmen studentler Türkmenistana baryp meni öldürecek bolýarlar, men wezipemi aljak bolýarlar diýip, ýa gorkup Putina ýüzlendi. Näme menden gerek bolsa men edeýin, watan satmalan bolsa sataýyn, bize maňa kömek edin diýip haýyş etdi. Görýäňizmi, eziz watandaşlar? Şu ýagdaýda Türkmenistanyň prezidentiniň siýasaty, pozisiýasy diňe halka garşy. Hormatly Afgan türkmenleri, eziz doganlar, biz Türkmen halky bolup Abdülkerimiň bir wagt aradan çykanyna gatynýar. Abdülkerim Valentin Muhammed ogly atyp öldürilen Türkmenistanyň eskeri jogapkärçiligi hökman çağırmaly. Ve Türkmenistan hökümeti Afganistanyň Afganistan doganlaryndan öýtünç soramaly diýip Türkmenistan hökümünden talap edýär. Türkmenistanda ýaşaýan Türkmen halky we Afganistanda ýaşaýan türkmenler hiç wagt bire garşy ýarak kaldyrmady. Ve Afganistandaky türkmenlere garşy görüşmedi. Afganistandaky türkmenlere garşy görüşmedi. Biz bir halk, biz bir dogan. Biz bir dogan ýaly her wagt diňe agdybirlikde we parahatda ýaşamady. Türkmenistan döwleti Afganistanda ýaşaýan dogan türkmenlerimize agyr günlerine diňe kömek bermeli we gorlamaly. Abdülkerim Valentin Muhammed Gulyň oglunyň yatan ýeri ýakty bolsun, jaý cennet bolsun. Sag bolun, hormatly eziz türkmenler.